Şugunlar Balkan velaýatynyň pensiya gaznasynyň müdirliginiň ähli bölümleri barlanýar. Bu barlyklar pensiya gaznasynyň aşgabatyky edarasy tarapyndan iýerilen ýörite işgärler topary tarapyndan geçirilýär. Barlyklaryň netijesinde raýatlara pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanylandygy aýdylýar we olardan 60 000 manada çenli serişläni ýygyna gaýtarmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 11 oktýabrda Sewitden maglumat berdi. Pensiya gaznasynyň Balkanyň ähli şäherlerindäki we etraplaryndaky bölümlerinde geçen hepdäniň başynda ýagny 2 oktýabrda uçdan tutma barlyklar geçirilip başlandy. Barlyklarda pensiya we döwlet kömek puluna alýan raýatlaryň ählisiniň resmi namalary täzeden gözden geçirilýär diýip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä soňky 5 ýyldaky arhiwleriň jikmejik deringelmegi netijesinde Sewitdäki raýatlaryň aglabasynyň pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanılandygynyň üstü açyldy. Müňlerçe manat meşhurnak serişläniň artykmaç berilendigi aýdylýar. Muňa hasapçylaryň pensiýalary we kömek pullaryny ýalňyş hasaplamagynyň sebäp bolanyny aýdylýar. Häzir munyň bilen bagly ençeme hasapçy bilen bagly kaziýetleriniň başladylyp olaryň işi prokuratura geçirildi. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Sewit häkimetleri şol sanda pensiya gaznasynyň resmileri bu ýalňyşlyklara nämäniň sebäp bolandygy barada ilata açaçan maglumat bermeýärler. Bu barada Azatlyň yerli pensiya gaznasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne çeşmämiz käte bu ýalňyşlyklara hasapçylaryň dykkatsızlygynyň sebäp bolýandygyny aýdýar. Şol bir wagtda ol ýurtda käbir adamlaryň pensiya çykmaly wagty gelende pensiya gaznasynyň işgärlerine para berip galp resmi namalary düzetmek bilen bagly ýagdaýlary hem duş else bolýandygyny belleýär. Olar has köp pensiya almak maksat bilen şeýle ýollara baş goşýarlar. Wagtal geçirilýän uçdan tutma barlyklarda bu noksanlyklaryň üstü açylýar diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda pensiya bölümleriniň işgärleri raýatlara pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanylandygyny belläp, olaryň her birinden 5 000-den 60 000 manada çenli serişläni ýygyna gaýtarmagy talap edýärler. Häzir pensionerlere bu kartlaryny 6 aýyň dowamında döwlete doly gaýtarylmalydygy we ýitirilen ziýany dolmalydygy duýduruldy. Olaryň işi hem prokuraturaya geçirildi. Dip Balkanly pensioner anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksiniň 42-nji maddasynda pensiýalaryň möçörleriniň gaýtadan hasaplanylmagynyň beýlikler bilen bir hatarda pensiýa bolan hukugy kesitleýän resmi namalardaky maglumatlaryň nätakykligi, galplygy, görnetin ýalandygy ýüze çykarylanda göz öňünde tutulýandygy bellenilýär. Şol bir wagtda pensionerler özleriniň 600 manat çemesi pensiýa alýandyklaryny aýdyp garza ýygyna gaýtarmak üçin özlerine berilen wagt möhletiniň juda azdygyny belleýärler. Pensionerleriň aglabatynyň ýygyna gaýtarmaly serişdesi olaryň 1 ýyldaky pensiýasyndan hem köp. Häzir köp pensioner karz alyp artykmaç berilen seriştäni döwlete geçirmäge çalyşsa olaryň ýene bir bölegi näme etjekdiklerini bilmän kösenýär. Dip Balkanly pensioner aýtdy.